Garaşsyz hemişilik bir tarap diýarymyzyň owu hojuluk puwdugyny gysga möhletde düýüplü galkynşa hemde belin ösüşleri eýiden hormatly prezidentimiziň himayet golluglarynyň ruhyny zähmet çekýän Balkyn welaýatynyň kärenneçi Babaday hanlary berkarar dowutun täze ýamyň galkynşy döwrüniň halkara parahatçylyk golanşmak gelini hem eni topragy görüle hyzmat edip onuň bol hasıl almakdan netijeli işler bitirýärler. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Kydamyzyň arkadaly Gahrman Serdarymyzyň tagallasy bilen satnandan kuwatly owu hojuluk tehnikalary owu zähmetkeşlerini möhümlüň işler almesasy we öňdewarjy tejribeler haýatda alyp barmakda giň mümkinçilikler berýär. Ol kuwatly tehnikalar şuwunlar bogdoý maýsalaryna edilýän agrotehnika idegi talabala ýoly goýmakda hem netijeli peýdalanýar. Balkyn welaýatynyň owu hojulukçylary bahar pasynyň ilkinji aýyna endigan boýalan bogdoý maýsalaryny agrotehnika idegi talabala ýoly goýmakda hem tagallalaryny gaýranoklar. Öz wagtyny ekilen güýzlük bugdoýuny ösürip yetişdirmekden agrotehnika kadalaryny berja etmek, ösümlikleri goramak boýunça geçirilýän şäherleri kämilleşdirmek işleri gyzgalanyp dowam edýär. Endigan boýalan bugdoý maýsalaryny mineral dökünler bilen goşmaça imitlendirmek işleri welaýatyň ähli daýhan birleşiklerine kadal ýoly goýulýar. Mineral dökünleriň öz ýurdumyzda öndürilmegi bolsa, işler goňja ýoly goýmagy aýgytly täsirini ýitirýär. Balkyn welaýatyna güýzlük bugdoý eklen meýdanlary haşyl otlardan aratsalamaklygy hem aýratyn ähmiýet berilýär. Bu möhüm çäre netijeli geçirmekde Balkyn owu hyzmat önümçilik birleşiginiň etrapdaky owu hyzmat önümçilik kärhanasynyň ýürüýti derman pürküji tehnikalardyr enjamlar netijeli peýdalanýar. Tutuş welaýat boýunça güýzlük bugdoý ýydan degişi hunarmendleriň gözegçilikde alyp barmagy ýerine ýetirilýän işlerin netijeleriniň üpçün edýär. Magtumly etrabynyň daýhan ädimi, daýhan hojulugynyň garawum derýasynyň boýlarynaky ekin meýdanlaryna anyp barýan işler öwä münasipdir. Bereketli bahar pasynyň häzir günlerini bugdoý maýsalarynyň endigan tolkun atýan meýdanlaryna anyp barýan ýydyk işleri Balkanly kärenelçileriň halkara parahatçylyk we ananşmak gelini hem azyklyk ak bugdoý taýýarlamaň şertnamalaryň borçnamalaryna awry bilen hötdi gidjekdiklerini güwa geçýärler. Şonuň üçin Balkany Babaday hanlar halal zähmet çekmäge döredilýän taýyz mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Kydamyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadagy Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.